uğratma. Enne mehriballar. Ondan da şarı, şunun gali suğuňyz, kokteyliňiz ýa smoothiňiz bilen siz tagamga täzeläp bilersiniz. Elbetde içiňizde köpüňiz sushi'niň näkil ilmelligini bilýän ýa-da senden haf gowulýan diýen bolmagy ahmak. Ýöne mehriballar elbetde ona düşünýän, dogry hakykatdan şeýledir. Ýöne sizin bilmeýän zadyňyzy paýlaşdym. Indi siz islenlik görnüşdäki sushi'lary Sultan restoranynyň Meseleşiňiz ýaly Awazanyň kenaryna ýerleşen Sultan kenardan hem tapyp bilersiniz. Onuň üçin diňe bu ýere gelip lezzet almak, dynj almak we şol pursatlary ýaşamak ýeterlik bolar. İşte açyk bolsun we ýene kullerde görüşýänçek.